Gepler Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Bugün 2016-njy ýylyň 1-nji dekabr hepdeniň pensiýa güni. Eferde habarlar günneligi. Odaly günüň sagatyň täzeliklerini dinleýän olar bilen filmeni ýogşan anna gurban tanış edýär. Kırgız prezidenti Almazbek Atambayev Rus harwlary geljekde Kırgızstanyň harwadadan çykmalydy. Atambayev 1-nji dekabrda Bişkekde gurulan ýyllyk network ýöneginden neden çykşyny Kırgızstan öz topragyna hiç bir daşary ýurt goşunyny saklamazdan öz ýaragly güýçlerine dayanmalydy. Kırgızstan we Ortiýet 2012-nji ýylda Ortiýetiň Bişkegiň alkymyna kantdak harwadany kärennesini almagynyň möhletini inniki ýyldan başlap 15 ýyl uzaltmak barada alalaşyga geldi. Kırgızstanyň odal hökümeti bu kirey möhletini 49 ýyl uzaltmaga razy bolupdy. Prezident Atambayev Abbasanyň Manas uçar meýdanyny harby tranzit tesgararynyň 2014-nji ýylda ýapylmagyny hem dogry karar diýip atlandyrdy. 14 adaly APG Neft karteliniň ministrleri neftiň dünýä derejesinde keskin gaçan bahasyny ýokarlandyrmak üçin öz önümlerini gününe 1,12 milyon barrel kemeltmek alalaşygyna geldiler. Neft eksporty edýän ýurtlaryň guramasynyň 30-njy noýarda gelen alalaşygy ýanwardan başlap kartelin günne öndürýän neftiniň möçberini 32,5 milyon barrel aşak düşürer. Bu alalaşyk habar eglan edilenden soň 15 minut içinde neftiň bahasy 8-den 9% desende ýokargarly. Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putin Kreml'le parlamentiň we hökümetiň goşma sessiýasynda ýyllyk çykyşyny edip, ýurdun ýüzüňiz bolýan kynçylyklaryny ýeňip geçmäge taýýardygyny aýtdy. Biz bir bütöw birleşen halk diýip Putin 1-nji dekabrda aýtdy. Ol ýurt boýunça ýokary tehnikali medisina hyzmatynyň hylnyň gowulananyny belledi. Emma saglygy saklaýyşdaky problemalaryň saklanyp galýanyny hem boyun aldy. Prezident resmileri özara karar kabul etmän jemgyýetçilik bilen maslahatlaşmaga hazırlanyrdy. Regional liderler bolsa sosial programmalar durmuşa geçirmek üçin hökümetden aýyr jemgyýetçilik guramalaryny ulanmaga çağırdy. Vladimir Putin içerki meseleleriň şol sanyny bäsleşliginiň ýoklugynyň ýurdun iqtisadiýatyny bökdüýän esas problema däldigini aýtdy. Dünýäniň iň uly energiýa eksportçysy bolan Ortiýet neft bahalarynyň petelmegi we Ukrainadaky hereketler sebäpli girilen halkara sanksiýalar zerarly düşen iqtisad çökünlüğünden çykmaga çalışýar. Ukraina Gara deňizde 2 günlük raketa synaglaryna başlanygyny aýdýar. Ortiýet anneksiýa edilen Krim ýarymadasyny öz howa goragyny ýokary hüşgärlik ýagdaýyna getirdi. Harbylaryň sözçüsi Vladimir Kryzhanovski 1-nji dekabrda Kremliň olayyndaky synaglaryň halkara kanunlarynyň çägine geçirilýändigini aýtdy. Hemme zat plan esasynda barýar diýip Kryzhanovski aýtdy. Ortiýet Federasiýasynyň reaksiýa bolmady. Ukraina harbylary islenlik ssenariýa taýýar diýip ol sözüniň üstüni getirdi. Birleşen Ştatlaryň Kaliforniýadaky, Ohio'daky we ýene bir näçe ştatyndaky mesjidler musulmanlara ýurdu terk etmek ýa-da genosida gyrgynçylyga uçramak duýdurşyny berýän ýigrenç hatlaryny alýanlyklaryny habar berýär. Polisiýa gelen hatlaryň ählisiniň 50 ýylan we şeytanyň zürriýatlaryna gönüktirilen hatyň fotonusgasyny aýdýar. Amerikan İslam gatnaşyklar geňeşi Abbasanyň esasy raýat adatlyklar toparlarynyň biri federal derňe buýrusynyň derňe geçirmegini sorady. Emma federal derňe buýrusy bu haýwatlaryň özükdirji we elkenç bolsa-da her kıpırtotda derňe geçirer ýaly anyk höküm salmaýanlygyny aýtdy. Ol hatlarda beýleki zatlaryň arasynda saýlanan prezident Donald Trump'yň musulmanlara Hitleriň ýewreýlere eden datyny etjekdigi aýdylýar. Türkmenistanyň delegasiýasy Brüsselde Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň arasynda söwda we hyzmatdaşlyk şertnamasynyň çägini Ýewropa Birleşigi Türkmenistan komitetiniň 16-njy maslahatyna goşuldy diýip Türkmenistan ruh habar berýär. Duşluk mahalyna taraplar Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyndaky söwda we iqtisady hyzmatdaşlyk boýunça giň meseleler tapmaryny ara alyp maslahatlaşdylar. Dünýäniň iň ýyry konsulting firmalarynyň biri Mercer'iň ýyllyk indeksine görä ýaşaýyş durmuş kilowattda Türkmen paýtagty Aşgabat iň yaramaz şäherleriň sanagyna girdi. The Independent gazetiniň 30-njy noýardaky maglumatyna görä Özbegistanyň paýtagty Daşkent terrorizm howpy bilen barlykda Afrikan şäherler Loma bilen Abidjanyň arasynda iň yaramazlaryň sanagyny 26-njy orun alypdyr. Aşgabat iň yaramazlaryň sanagyny 23-nji, Bişkek 21-nji, Duşanbe bolsa 19-njy orun alypdyr. Aşgabat düýpli ýagdaýda döwlet kontrollugyna saklanýar. Gaýnansak da bu şäher kronik suw ýetmezçiliginden, döwletiň hojalyk geleňsizliginden ejir çekýär. Şol wagtda paýtagtda temperatura Selsiýa boýunça 47 gradusy baryp ýetýär diýip hasabatda aýdylýar. Hormatly dinleýijiler, siz habarlary dinlediňiz.
Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepler Azatlyk radiosi. Eferde habarlar günnüligi bilen men Ýogsun Anurwan. Kyrgyzstanyň prezidenti Almazbek Atambayew ağlarçy döwlet rezidensiýasyny ýyllyk metduat ýygnagyna çykyş edip, öňde duran saýlawlar, impeachment we ýerki parlament saýlawlary barada gurrun etdi. Şeýle dol Orsiýatyň prezidenti Vladimir Putiniň we Gazagystanyň prezidenti Nursultan Nazarbayewiň özünden ikinji möhlete galmagy soranlygyny emma muny başarman diýendigini aýtdy. Men olary muny edip bilmejekdigimi düşünürdim. Sebäbi häzir biziň halkymyz başga. Olar kim münasip bilseler, şonu hem saýlarlar diýdim diýip Atambayew sözüniň üstüne ýetirdi. Ol Kyrgyzstanyň prezident saýlawlarynyň münasip we adalatly ýagdaýda geçiriljekdigini aýtdy. Ýokary Geňeşe geçirilen saýlawlardan soň ýeki miting hem bolmady. Elbetde kär raýatlaryň öz seslerini satýanlygy barada faktlary bar. Emma saýlawlar wagtdaky ýagdaý indi tutuşlugyny öňküleri ýaly diýip Atambayew aýtdy. Kırgız prezidentinin metduat ýygnagyna yerli we daşary ýurt habar terişdeleriniň 165 jurnalisti akkreditasiýa edildi. Kırgızstan meniň dolandyran 5 ýylymda düýpden başga ýurda urildi. Beýrenmek aýyp bolar. Hudaýyň we kırgız halkynyň kömegi bilen köp iş etdik. Iň esasy häzir ýurt 5 ýyl odolkusyndan düýpden başga ýagdaýda elbetde has köp iş edip bolardy. Emma başga bir ýylda men ýurtda asudalygy gazanmaly boldum diýip olaýtdy. Kırgız lideri ýurdun kyn ýoly geçenligini bellädi. Emma esasy gazanylan zat özümizi millet tökmenine saklamagy başardyk. Halkyň ruhyna ýordyk. Elbetde bütün dünýä çarby oýunlary hem muňa ýardam etdi diýip Atambayew bellädi. Almazbek Atambayew impeachment baradaky soraga jogap berip, bu inisiatiwa çynlyky garamanlygyny aýtdy. Onuň pikirçe bularyň hemmesi gamgyn nimeten gülkünç bolardy. Ulu dogan siýasatyny Kyrgyzstan wawatyny bir ýemden bäri kabul ederlikde diýip Atambayew gurrungyny dowam etdi. Onuň pikirçe Kyrgyzstan ähli ýurtlar bilen anam we syýlanşyk esasynda gatnaşyk gurýar. Hawa biziň strategik partnerlerimiz bar. Olar Orsiýat we Beýik Hytaý. Olaryň birinjisi bilen biziň taryhy baglanşyklarymyz bar we biz muny ýatdan çykaryp bilmeýäris. Hytaý Merkezi Aziýanyň güllä ösmegi bilen gyzyklanýar. Sebäbi bizde bir zat bolsa bu derrew Sinjiýangda da bildirer. Bu Hytaýa gerek däl. Elbetde türkü dilli ýurtlar biz bilen garynlaş. Emma kimdir bir ýerleriniň ullugan hökmüni haýsyr bir düzgünleri öwretmegine ýol bermez. Biz ýurda diňe öz bähwitlerimizi laýyklykda ösdürer diýip döwlet başçysy aýtdy. Ol siýasat planına strategik Kyrgyzstany Ýewropanyň siýasatynyň golaýdygyny bellädi. Biz parlament dolanýaryny gurýarys we geljekde hem muny berkiders diýip Atambayew aýtdy. Prezident ilk parlament saýlawlaryna garşylyk barada aýdyp, her bir döwlet organynyň konstitusiýon möhletiniň işlenip düzülmeligini bellädi. Eger biz häzir ýokary Geňeşiň saýlawlaryny geçirsek, şol parlamente eýe bolarys. Häzir möhüm kanunlary kabul etmek wajyp. Şolaryň bir hem bir sanawlar hakynda kanun. Häzir partiýalar saýlawdan öň bir sanaw görkezýär. Soň başga deputatlar bilen gelýär. Bu saýlaw üçin ağırlamak bolýar. Şol wagtda ýokary Geňeş öz awray hakynda oýlanmaly diýip Atambayew bellädi. Mundan öňe Almazbek Atambayewiň prezidentlikden soň premier ministriň wezipesine geçjekdi barada hem gurrunlar ýaýrapdy. Emma Atambayew prezidentliginden soň aýdym saz bilen meşgul boljagyny aýdýar. Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmegi ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günlük gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýän. Aşgabatda Türk işgörler tarapyndan bina edilen Ýympaş Sowda merkeziniň yapyljakdy we bu merkeziň we onuň gapdalynaky Ýympaş täjirçilik merkeziniň Türkmenistanyň döwlet eýetçiligine geçjekdi barada Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna maglumatlar gelip gowşar. Azatlyk radiosyna Ýympaş Sowda merkeziniň ýa-da Ýympaş täjirçilik merkeziniň durumy bilen baglanşykly peýda bolan maglumatlar barada değişli türkmen resmiýetlerinden maglumat almak başartmady. Emma Azatlyk radiosu bu ýagdaýlar barada kommentariýa almak üçin
Türkiýedäki Yimpaş Holding merkezi bilen hem habarlaşdy. Bu holdingiň öz adyny aýtmakdan saklanan jogapkär türk resmisi bu mesele dogrusunda media serişdelerine hiç ile maglumat bermedilik barada özleriniň kampanya derejesinde karara gelendiklerini aýtdy. Biz kesinlikle bu konuda açıklama yapmıyoruz, şey yapmıyoruz. Biz bu mesele boýunça hiç il beýanat maglumat bermeýäris. Bizim bu arada kampanya derejesinde kabul eden kararımız var. Biz hiç il maglumat bermeýäris. Olarak böyle bir kararımız var. Yok, biz yapmıyoruz bir şey açıklama. Dip Türkiýedäki Yimpaş Holdingiň jogapkär türk resmisi aýtdy. Şol bir wagtda Türkmenistanyň alternativ habarlar neşri hem 30 noýabrda çap eden maglumatynda Yimpaş Sowda merkeziniň we Yimpaş täjirçilik merkeziniň binalarynyň ýumruljakdygy barada habar berdi. Azatlyk radiosu bu maglumatlaryň anygyna ýetmek üçin 1 dekabrda Aşgabatdaky Yimpaş Sowda merkeziniň ýokary derejeli yerli iki resmisi bilen söhbetdeş boldy. Hopsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agzalmazlygyny soran bu iki resminiň aýtmagyna görä, bu maglumatlaryň peýda bolmagy mundan 20 ýyl ozal Yimpaş kampaniýasy bilen Türkmenistanyň hökümetiniň arasynda baglaşylan şertnamanyň möhletiniň tamamlanmagy bilen baglanyşykly. Yimpaş Sowda merkezi we Yimpaş täjirçilik merkezi geçen asyryň 90-njy ýyllarynyň ortalaryna gurulyp başlananda bu merkezler Türk kampaniýasynyň ýurdun daşyndan getiren investisiýasy ýagny öz pulunyň hasabyna salyndy. Onuň guruluşy üçin Türkmenistan hökümetinden hiç ýyly maliýe çykdyjysy edilmedi diýip Yimpaşyň yerli iki resmisi aýdýar. Şol şertname ýagny Yimpaş kampaniýasynyň Türkmenistanyň guran binalar üçin Türkmenistan döwletinden algysy 2017-nji ýylyň maý aýyna dol tamam bolýar. Ýagny bu kampaniýa öz eden çykdyjylaryny dol ýerine gaýtaryp alýar. Şondan soň hem öňkü baglaşylan şertnamalaryň ýüridiki ýagny hukuk güýji ýetip Yimpaş Sowda merkeziniň we Yimpaş täjirçilik merkeziniň jaýlary Türkmenistanyň döwlet eýçiligine geçýär. Şondan soň aksiýalaryň kontrol ýagny eýçilik göwlegi 51%den köpräk göwlegi Türkmenistan hökümetiniň eýçiligine geçip, olar dol Türkmenistan döwlet tarapyndan dolandyrylyp başlanmaly. Bu ýerde hiç ýyl hukuk düzgün bolmalary ýok. Bu 20 ýyl odal baglaşylan şertnamanyň möhletiniň tamamlanmagy bilen baglanyşykly. Dip Aşgabatdaky Yimpaşyň ýokary derejeli bir resmisi aýtdy. Galy bersede Yimpaşyň resmileri şu ýylyň 15-nji iýulynda Türkiýede bolan döwlet agdarlyşygy synanşyndan soň häkimetler tarapyndan şu Sowda merkezi we onuň işgärleri bagatynda ýydarlamalaryň belli bir derejede ýüze çykýandygyny hem sözleriniň üstüne goşdular. Ýatladyp geçdik, geçen aýyň 18-nde bu Sowda merkezine türkmen häkimetler tarapyndan edilýän gözewçilikleriň we çäklendirmeleriň barha güýçlenýänligi barada Azatlyk radiosu ilkinji bolup habar beripdi. Türk işgärleriniň eýçiligindäki Yimpaş Sowda merkezine edilýän gysyşlar Türkiýede iýul aýynda başa barmadyk döwlet agdarlyşygy synanşyndan soňra Türk ruhanysy Fethullah Gülen bilen baglanyşykly edaralaryň beýleki ýurtlarda bolşaly Türkmenistanda hem ýapylmagynyň ideýanyna gawat geldi. 1999-njy ýylda açylan Yimpaş Sowda merkezi 20.000 metr kvadrat ýapyk meýdanda ýerleşýär. 2007-nji ýylda ulanşa berilen Yimpaş täjirçilik merkezi 18.000 metr kvadrat ýapyk meýdanda ýerleşip, onu Türk Howa ýollary, Ýewropanyň banky, Germaniýanyň Commerzbanky we Ýaponiýanyň Itochu şereketleri bilen bir hatarda jemi 64 sany daşary ýurt we yerli şereketleriň edaralary ýerleşýär. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepliýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligimizde men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanda Line we Odnoklassniki sosial ulgamlarynyň ulanyjylary Milli Howpsuzlyk Ministrligine söhbetdeşligi ekidilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň Türkmenistanly çeşmeleriniň biri şeýle gurrun berdi. Milli Howpsuzlyk Ministrligine çağırılan ýa-da akşam öýlerinden alınıp söhbetdeşligi ekidilen adamlary tanaýaryn. Köp adam internetde mobil telefonlary arkaly çykýar. Şeýle ulanyjylaryň telefonlaryna jaň edilip söhbetdeşlige çağırýarlar. Öýlerine çekilen internetden peýdalanýan adamlaryň bolsa köplenç öýlerine barýarlar. Egerde sosial ulgamynyň ulanyjylary kämilik ýaşyna ýetmedikler bolsa, olar enatalary bilen bilelikde çağırylýar ýa-da söhbetdeşlik olaryň öýlerinde geçirilýär.
Söhbetdeşlige çağırılan adamlara siyasi we sosial problemalar barada pikirleri orta atylýan toporlara gatnaşýanlygy sebäpli haýbat atylýanlygy habar berilýär. Şeýle-de Milli Howpsuzlyk Gullugyna çağırýanlar garaşsyz habar çeşmeleriň şoltanda Adatlyk radiosy Türkmenistanyň alternativ täzelikleri ýaly saytlaryň we Ortaýatyň Nizavissima gazeta neşriniň Türkmenistandaky wakalar baradaky maglumatlaryny alyp gaýtadan çap edýän toporlara agda bolmakda hem günä bildirilýär. Türkmenistanly söhbetdeşlerimiziň ýene biri çağırylýanlaryň sosial ulgamyndaky aktivligine göre söhbetdeşligiň mazmunynyň hem äheňiniň de tapawutlanýanlygyny gurrun berdi. Çağırılan adamlar bilen geçirilen söhbetdeşligiň äheňi de tapawutlanýar. İnternet ulanjynyň agda bolan toporlarynyň sanyna, halandygyny görkeden we paýlaşan maglumatlaryna, ortaatan pikirlerine we guran diskussiýalaryna göre onuň bilen geçirilen söhbetiň äheňi, mazmuny we saklanýan wagty hem tapawutlanýar. Diýip ýene bir söhbetdeşimiz gurrun berdi. Aşgabatdan gowşýan maglumatlary görä sosial ulgamlarynyň ulanıjylary bilen söhbetdeşlikler Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň şäher bölüminde geçirilýärdi. Emma sorag edilýänleriň köplügi sebäpli indi bu iş ministrligiň merkezi binasynda hem alınıp barylýar. Bu ýerde hem gurrundeşlige nowatlaryň uludygy habar berilýär. Ministrligiň işgärleri ören gödek gepleşýärler, köplünç paýyş sözleri ulanýarlar. Olar esasan döwlet gurulşynyň binyadyna howp salmak we sosial, siýasy hem dini düşmançylyklary tutuşdurmak ýaly aýyplamalar esasyna iş goýmak haýbatyna atýarlar. Adamlardan sosial ulgamlardaky toporlary haçan goşulanlygy, ýadan zatlary, öz tanışlaryndan ýene kimleriň diskussiýa gatnaşýanlygy, ol ýa-da beýleki informasiýanyň nireden alınanlygy barada jikmejik gurrun berip, ençe mesahypalyk gol ýazma ýazmak talap edilýär. Bir adamyň beren gurrunyň video düşürilen pursaty hem bolly. Diýip Türkmenistanly Merdan gurrun berdi. Türkmenistanyň güç edaralarynyň sosial ulgamlarynyň ulanıjylaryny çağıryp geçirýän söhbetdeşlikleri Mari we Daşoğuz vilayetlerinde de amala aşyrylýar. Käbir garaşsyz çeşmeler Aşgabat şäherinde ýörite komissiýanyň käbir mektepleri aýlanyp 8-11-nji klass okuwçylarynyň mobil telefonlaryny ýygnap barlandygyny habar berdi. Türkmenistanda internet aragatnaşygy döwletiň eýçiligindäki şirketler tarapyndan amala aşyrylýar. Döwlet mobil aragatnaşyk hyzmatlaryna da gözükçülük edýär. Garaşsyz habar serişdeleri petiklenýär. Facebook, YouTube ýaly dünýä derejesinde meşhur ulgamlar ýurty el ýeterli däl. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýän. Birleşen Milletler Guramasının cinsy kemsitmeleri ýok etmek baradaky komiteti 30 noýabr 1 dekabr aralygynda Türkmenistanda bu urda edilen işler baradaky hasabaty dinleýär. Türkmenistanyň hökümeti Jenewadaky duşukda cinsy kemsitmeleri ýok etmek baradaky konwensiýanyň talaplary boýunça 4 ýyl mundan öň beren hasabatyndan bäri eden işler hakynda anyk hasabat berýär. Türkmenistanda ýurduň daşyndan gelen gelinleriň ýa-da etniki türkmenleriň dokument alyp bilmän onlarça ýyllap kösenip gelýändikleri barada Adatlyk radiosynyň redaksiýasyna dowamly maglumatlar gelip gowşýar. Öz adynyň efirde agdalmazlygyny haýyş eden Daşowuzly denan 1984-nji ýylda goňşy Özbekistana durmuşa çykan soň 1993-nji ýylda ýygyna Türkmenistana dolanýar we Daşowuzda hasaba durýar. Emma aradan ençe ýylyň geçendigine garamazdan bu zenana we onuň oğluna Türkmenistanyň raýatlygy berilmeýär. Ol bu barada we onuň öz durmuşyna ýetirýän täsirleri barada Adatlyk radiosyna gurrun berdi. 84-nün ýanwaryna Özbekistana durmuşa çykdym. Mundan aňyrda ýaşap 93-de de bäri gelip propiska durup, şondan bäri dokumentin ýerinde men. Öňkü ýaşlarda sağladyk, bu ýaşlarda sağladyk, şu dokument sağda nira bar golçek etmeler edýät, garaşýat 18 ýylyny. Garasym bilenim hiç ýyly netije ýok. Bu ýagdaýlar durmuşyňyza nähil täsir etdirýär? Ýekeçe oglum bar, o oğlugymyň o ýere bere gidýär, işdiýär, el turýar, arba turýar, garap näse de gün görjek. Hökümetiň istinad islamat han pasportyň bar, aýlygy berjek diýe, pasportym ýok diýe. Ýüznuri onu näme diýip
pasportsuz işledip çasni işledip o yerden pul çagat Almany elini yuyup gidence çıktayız yol kırıdan çıkıp çağacağımam şeytip ketipýär. Bizim görýän kynçylygymyzy bir insan bu esse bilemek nägille ızvızdanı bar adam, insav bar adam bolunu bir netije çıkarardım. Mumun ýal ködesmen men ömür Allah göremagam ýönüş takkel we hiç dokument iş hiç hilla aýlanan ködesmen men aýtmaýyn men fark şu dokument Sudat barada men pol yürekçis infark kedel boldum aýlanan. Men kedel boldum garasa kedel boldum men hiç. Siz dürlü kösönçlüklere duçar bolýandygyňyzy aýtdyňyz. Bu barada dolurak maglumat berýäňiz. Men dolu gurrun verdim. Hökümet iskarlar inha tok diýe, gaz diýe, töle diýip gelip bizden hiç ýerde istemesegem ýagdaýymyz ýok diýsegem an taway onetmene tip almal pullaryny alyp gidýär, töle diýe. Bermeli bolsa ýokdan dogonjygym biz inha doktorhana barýan, keselliýen, derman aljak bolan han pasportyny, han zadyny o ýerde de çapny alýar. Ben nikadan oglumy getirip nikaly kanuly çağaçyklardy ýaşatjak bolsam o tarafam bolanak ne dokument ne pasport hiç hemme taraftan gynçylyk çekip dogonum. Ýaşamak ne? Fabrikada doldy, janymyzdan doýduk. Indi hiç ýere barsaňam çykylgy, nere barsaň problema gynçylyk. Osan biz näme edel, nalas dip, näme edel dip ýutup patetwaýary. Nere ýutupmaly tutjak dogonum. Diňe biz poýzya senýaly galp gorkuýarlar hem aý çykarýar. Çykaryp gorkuýarlar onda gorkup barjy pulmy dertip emigrasiýona tykyp odala $300 diýse tykyp gün gördük, tykmana da pulum ýok dogonjygym. Ondan soň çagyrýarlar, aý diýe, beýdi gorkujak bolýarlar, näme iş çalşýan, näme diýen dip. Diňe biz gorku ürkü, oglumam gorku suwatçylar hatan çykara kaýurtda nide ýasap näme der dogan adasyn bäri biz nire gider nalaja diýenden başga edýän zadym ýok dogonjygym aglap gözüm kör boldy çagajygym ömür kul boldy o da agtyklaman başga biriniň adyny atasynyň geliniň adyny hiç hili kanuly zat ýok ýöne ýasyet biýasys nire bilen gutorýar näme bilen gutorýar onu bilemek dogonjygym indi mena pol däldirem ana ady galdym aýlanan. Siz öz meseleňiz bilen beýleki degişli resmi edaralara ýüz tutduňyzmy? Şu wakadan soňam baryp gördüm. Nemlidim hemme zat elimiň peçatynam aldyňyz, häzirki 3 aýda kaýda berýär garas diýdiňiz. Şuň sürek ötmäkä dogonjygym näme bolsa maňa bir iňolmany wagtynça zat berdiýärlerine barsam, "Eýyak ente golçakanak bar kime barsaň şoňa bar. Kimin getirseňem şonu getirseňe pasportum ýok, o adam ýok" diýip şeýdedi. "Ýok" diýip. Golçakme diýip, "Onda men golçakçak adamyň ýanyna baraýmy? Näme diýdi? Ey kimin getirseň? Gelmeýän adam aýdar belkim bu habarlary esitip." Diýsem aýt, "Kimi golçakdy? Kimin ýanyna barsaň bara saňa pasport, ente golçakanak saňa ýok" diýdi. Osa men umytymy üzüm dogonjygym. Men şoň sözüm diýjek dogonjygym, şu pasportçygy wagtynça boldy elimizde alsak, "Ya gülürün şu pasport alaňynym, ya ölerin" dogonjygym. Başga zat ýok. Men gözüm ýaşly, dilim bagly, elim bagly bu bolup duruşymda hiç men çydar ýaly bolmadym dogonjygym. Eger näme bolsa ýarum ýok, ýoksa gün köşke barıp ýatjak aýlanayn. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistany Owganistan bilen birleşdirýän täze demir ýoluň açylyşy Serhediň iki tarapynda da müňler çadymyň gatnaşdyrylmagynda köpçülikliň çäreler bilen dawaralandy. Yerli ýylatyň şol sandy garrylaryň we çağalaryň guramaçylykly jemlenmeginde geçirilen Türkmenistana mahsusy dawaralar Owgan tarapynda hem guruldy. 28-nji noýabrda Türkmenistanyň İmamnazar we Owganistanyň Akina demir ýol stansiýalarynyň arasyndaky 3,5 çemetri kilometrlik serhedary ýoly täze otlulyk kesip geçen iki ýurdun prezidentleri Owgan tarapynda aýdymsaz bilen garşy alyndy. Akina etnik türkmenlerinin köplük bolup ýaşaýan Faryab ýylaýatynda ýerleşýär. Müňden gowrak adamyň gatnaşmagyndaky bu dawara şeýlede Jowuzjan we Balx ýylaýatlarynyň resmiýetleri bilen bilelikde ýaşaýjylary hem gatnaşdyryldy. Azatlyk radiosynyň Owganistandaky habarçysy Şamerdan Gulmurady aýazly howada geçirilen bu dawara üçin bir gün öňünden Akinadan getirilen adamlara garaşmak we ýylanmak üçin zerur şertleriň döredilmänligini gurrun berdi. Halk otaya bir gün öňünden alyp baryldy. Ýürite şol prezidentlerge garşy almak üçin şol mektep okuwçylary, muallimler oňa tiýarlyk geldi. Howada soňky bolandan soň o ýerde bir ýerýanak mümkinçiligim döredilmändir, köp araşdyryldy.
Demirgazyk Owganistanda etniki türkmenleriň köplük bolup ýaşaýan bir näçe welaýatynyň ýol başçylarynyň Türkmenistandy resmiler bilen bilelikde guramalaşdyran bu köpçülikliň çäre ençeme ay öňünden taýýarlyk görüldi. Faryab welaýatynyň Anthoy etrawynyň ýaşaýjylary yerli mekteplerde okuwçylaryň demir ýoluň açylyş dabarasynda aýtjak aýdymlaryny bir ýyl öňünden öwrenip başlandygyny gurrun berdiler. Davara bilen baglylykda Kinada we onuň töwereginde bir howpsuzlyk çäreleri hem berja edildi. Habarçymyz Şamirdan Gulmurady Türkmen tarapynyň dawaranyň öň ýany amalaşyran howpsuzlyk çäreleriniň Hakina şäheriniň ýaşaýjylaryna täsir ýetirenligini gurrun berdi. Şu dukanlaryna barlap görüp howpsuzlyk çäreleri şu Hakina şäheriniň mesela gözden geçirdiler-de. Halk köp kıyıklara duçar oldu. Bukanlar yaptılar. Türkmen tarafım anırdan howpsuzlyga ministerliğinin ya korumak ministerliğinin içerişinin ministerliğinin işgärleri öňünden gelip doğru şäherçäni barlap yollar barlanıp hem madatlar gözden geçirilenden çok dabara geçirildi. Azatlyk radiosynyň söhbetdeş bolan Akina şäheriniň ýaşaýjylary we käbir owgan resmileri demir ýoluň açylyş dabarasy sebäpli ýylatyň gatnaşdyrylmagynda geçirilen köpçülikliň çäräniň dürli kynçylykları döredenligini we özleri üçin adaty däl bir ýagdaý bolanlygyny aýtdylar. Türkmenistanda bolsa häkimetleriň guramaçylygyndaky resmi çärelere yerli ýylatyň şol sanda çağılaryň we garalaryň köpçülikliň çekilmegi indi ençe beri adaty ýagdaý hasaplanylýar. Bir ýylyň dowamında ýylatyň mezuri ýagdaýda gatnaşdyrylmagyndaky köpçülikliň çäreleriň ýüzlerçesi geçirilýär. Olara gatnaşýan adamlara ýyl içinde çäreçiler diýilýär. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Azatlyk Radiosynyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Azatlyk radiosyny dinleýärsiňiz. Eferde habarlar gündeligi programmamyz. Awganistanda ayal gaýlaryň beýnamalara duçar edilmegi dowam edýär. Demirgazyk Awganistanda da ayal gaýlaryň ýanylmak wakasy artdy. Ayal gaýlar jinsi zorluga ugraýar. Maşgala beýnamalaryna da duçar edilýär dip ayal gaýlaryň hakykyny goraýjy guramalar ma'lum edýär. Awgan türkmenleriniň arasynda hem ayal gaýlara azar berilýär. Ayal gaýlar öz janyny kastetmege mejbur bolýar. Şu ýagdaý baradaky reportaj bilen men Şamirdan Gulmurady sizi kabuldan tanıştyrýaryn. Awganistanyň Jowzjan welaýatynyň ayallar boýunça adarasynyň başlygy Hanym Nejibe Guraýşynyň Azatlyk radiosyna aýtmana görä türkmenleriň arasynda gyzlar ýaş durmuşa çykarylýar. Ýaş gyzlar özünden ençeme ýaş uly goja zordan ära berilýär. Şu saf eden rojistlarymyz bizlerde mana 87 durmuşa çyksa gyz 16-15 ýaşynda bolsa onu getirip 50 ýaşa adama berýärler. Şeýle 87 waka biziň idaramyzda hasaba alındy. Yaş gyzlary zordan durmuşa çykarmak gadagandyr. Şoňa garamazdan obalarda gyzlar islemedik adamna durmuşa çykarylýar. Has dogrusy gyzlar pula satylýar dip Hanym Nejibe gurrun berdi. Jowzjan welaýatynyň 10 etraby bar. Welaýatyň 8 etrabynda türkmenler goçum bolup ýaşaýar. Türkmenleriň arasynda hem ayal gyzlaryň gynamalara duçar edilýändigini Hanym Nejibe aýtdy. Türkmen obalarynda öz janyny kastetýän ayal gyzlaryň sanynyň köpelýändigini ol belledi. Awgan türkmenleriniň aglabasy halyçylyk bilen meşgullanýar. Halyny köplenç ayal gyzlarda okuýar. Hanym Nejibe'niň aýdyshyça, halyçy ayallar öz çağalaryna tirek berýär. Halda okanda tirek dadyryp çağasyny uklatýar. Ýöne neşanyň zyany barada biz ayallara düşündiriş berýär dip Hanym Nejibe aýdýar. Tokma tokanda çağalaryna bular taryok munyanjyk menaj berýär. Gördüm bir salançakda bir çağajyk ýatyla. Çağa oýanmady, men sonra keselmi näme? Bular aýtyp neşe berýär. Neşanyň çağa näme nuksy ba? Ene ýende çağada näme nuksy getirýär? Bular hakynda men söhbet etdim. Awgan türkmenleriniň ayal gyzlarynyň aglabasy okuwsuzdyr. Soňky döwürde Awganistanda gyzlara mekteplerde bilim almaga mümkinçilik döredi. Ýöne türkmen ayal gyzlarynyň bilim almakdan mahrum galýandygyny Hanym Nejibe sözüniň üstüne goşdy. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň.
Bizi gözle bölümüne Azatlyk Radiosu yazıp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günneligimizi geçirip gutarýardy. Sazlar kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.